Türkmenistanda COVID-19 hadisalary ozal görülüp eşidilmedik derejede gürelýän mahaly ýurdun orta mekdeplerinde ýokary sınıf okuwçylar üçin ýyda süýşürilen sapaklar 6 sentýabrda garaşylmadyk ýagdaýda gaýtadan başlady. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdan we Mardan maglumat berýärler. Ýatlasak geçen hepdäniň başynda orta mekdepleriň 1-6 sınıf okuwçylary mekdeplerde sapak geçip başlan mahaly 7-11 sınıf okuwçylaryň dynjalyş möhleti 1 oktyabra çenli uzaldyldy. Adatça mektep okuwçylarynyň dynjalşlary iýun aýynyň başyndan 1 sentýabra çenli dowam edýär. Ýeşenbe güni 5 sentýabrda akşam oglumyň sınıf ýolbaşçysy jaň edip mekteplerde dynjalşyň dowam edýändigini we mümkin boldugyny öýden çykmaly däldigini aýtdy. Ýöne ol şuň ýerden saat 8-den soň ýene jaň edip häkimetleriň ýokary sınıf okuwçylar üçin sapaklaryň 6 sentýabrda başlamalydygy barada karar çıkarandygyny aýtdy. Şonuň üçin oglumyň gyssaly mektebe barmaldygyny hem duýdurdy. Häzir oglum mektepden geldi. Olardyň 2 sapak okapdyrlar diýip Aşgabatly bir ene anonimlik şertinde 6 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Şular ýaly garaşylmadyk ýagdaý bilen marly enatalar we okuwçylar hem ýüzbeýiz boldular. Sebitdäki habarçymyzyň maglumatlaryna görä 6 sentýabrda ýerden saat 7:30 töweregi mektep molimlary enatalara jaň edip ýokary sınıf okuwçylaryň gyssaly okuwa gelmelidigini we sapaklaryna başlamalydygyny aýtdylar. Bu täzelige enatalaryň hiç biri taýin däldi. Şol sebäpli bugün köp enata öz çağasyny mektebe uğratmady. Sınıf ýolbaşçylar mektebiň golaýynda ýaşaýan okuwçylaryň enatalaryndan çağalaryny mektebe uğratmagy haýyş etdiler diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran marly ene 6 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan molimler ýokary sınıf okuwçylaryň ýyda süýşürilen dynjalşlarynyň goý bolsun edilip olaryň desine okuwa başlamalydygy barada 6 sentýabrda ýer bilen bilim ministrliginden ýörüýte buýrugyň gelendigini aýtdylar. Bu buýruga biz hem taýin däldik. Ýöne şonda da sapaklary talabalaýyk geçmek talap edildi. Her sınıfda näçe okuwçynyň sapak geçmelidigi we okuw tertibiniň nähil bolmalydygy barada henüz hiç ýyly buýruk ýa görkezme ýok diýip marly molim anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri okuwlaryň başlaýan möhletiniň ilk wada 1 aý ýyda süýşürilendigi, soňra da 6 sentýabrda garaşylmadyk ýagdaýda gaýtadan başlamaly edilendigi barada resmi maglumat ýa-da düşündürüş bermediler. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan bilim işgärleriniň we enatalaryň ençemesi ýokary sınıf okuwçylaryň gyssaly mektebe çağırylmagynyň sebäbini häkimetleriň olary garaşsyzlyk gününe görülýän köpçülikleýin çärelere çekmek tagallar diýip düşündirýärler. Türkmenistan şu ýylyň 27 sentýabrynda özüniň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny belleýär. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurdun bilim ministrliginden goşmaça maglumat ýa-da kommentari alyp bilmedi. Bilim pudawynaky bu üýtgetmeler ýurtda koronawirusa ýoluyanlaryň we ondan ölýänleriň virusyň 1 we 2 tolkunlaryndakydan da köpdigi barada habarçylarymyzyň ýygyderli maglumat berýän mahalyna gabat gelýär. Bu aralykda Marda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan saglyk işgärleri şu günler vilayetde virusyň ýaýramagynyň özüniň iň ýokary derejesine ýetendigini aýdýarlar. Şeýle de olar ilata öýden çykmadylygy ündeýändiklerini, ýöne okuw mögsüminiň başlamagy bilen virus hadisalarynyň hassa köpeljekdigini duýdurýarlar.